Türkmen bedewiniň milli baýram münasibetli geçirilen dabaralar dörli ugurlar boýunça guralan bäsleşikleriň ýeňijilerini sylanmak çärelleri bilen goşdy. Munyň öz ýurdumyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şany senäniň hormatyna guralýan dabaralaryň köpçülikleýin we toplumlaryň häsiýeti eýdiginiň nowatdaky beýany urly. Ahalteke bedewleriniň arasynda ýylyň iň owadan ahalteke bedewi adyny almak ugruna geçirilen halkara bäsleşiginiň ýeňisiniň maşgala agzalarynyň şatlygy bayramçylyk dabaralarynyň derejesini belende götürdi. 2024-nji ýylyň iň owadan ahalteke bedewi diýen ada 2017-nji ýylda doglan Gadym Gala we Dürli diýen atlaryň neslinden bolan meşhur Fakir Pelwanyň ugruna deýişli Gadymy atly melati münasip boldy. Ýeňje bolan bedewiň halkara ahaltekaçylyk sport toplumuna degişildigini bellemeli. Şonuň bilen baglykda halkara göderlik bäsleşiginiň ýeňisine hormat prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň baş baýragy Toyota Highlander kasamly awtoulogyň açary göçme kubok hende diplom dabarly ýagdaýda goşuldy. Muňa açynasyň durmuşynda ýatdan çykmaja portretlara wetsenen ähmetli wakalaryň birine urly. Ýeňje bolan bedewiň feýsi Gammat bakaly bayrak we ýellen ýennam bekişli bedewleriň ösdürip ýeşirilmegine berýän ert uly üns üçin döwlet başdanmada tüýs serekden hoşalyk bildirdi. Ol türkmen açynaslarynyň geljekde bu urdaky işleri münasip dowam etdirjekdiklerini anandyryp, hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza Berk Jan saglyk uluk ömür alyp barýan ýurt berkbetli işlerine ul üstünlikleri arzu etdi. Asarlar açyp gelýän milli däp destur esasynda kabul edilen baş baýrak ihlasly hünärmeniň oň maşgala agzalarynyň şatlygyna şatlyk goşup, olaryň bekişli bedewlere bolan sevgisini we gowunjyny hasartyrdy. Türkmenistanyň prezidentiniň baş baýragy bolan ýeňil awtoulog türkmen halkynyň taryhyny dowamyna döreden we dünýä nusgalyk asyrly ýörelgileri esasynda kabul edildi. Açnaslar maşgalasy bereketli saçan başynda jem bolup, beýrek-beýregi bedewleriň hormatyna guralýan toý bayramlaryny gutladylar. Şeýle-de bedew çapyşyklarynyň baýrakly bolmagyny arzu etdiler. Sahawatly toý destirhanyň başynda öz kärden kemal tapýan açnaslara mundan meýlekde ul üstünlikleriň ýaran bolmagy dilege edildi. Men paýa halkara ahaltekaçylyk sport toplumuna rahmet çekýän. Bugününe ýurdumyzda giňden bellenýän türkmen bedewiniň milli baýram münasibetli ahalteka atlarynyň halkara gözellik bäsleşigi geçirildi. Şol gözellik bäsleşiginiň jemleýici tapgyryna Gadymy diýen melatym ýeňji boldy. Ýeňji bolan şat serpaýyna münasip boldum. Meniň muňa büýsanjymyň çägi ýok. Şular ýaly mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadamyza, arkadagy gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmide maraga ajarsyn. Ýurdumyzda giňden bellenýän türkmen bedewiniň milli bayramy bilen gahrman arkadamyzy, arkadagy gahrman serdarymyň ähli halkymyzy maşgalamyzyň adyndan, ähli açynasyň adyndan tüýs ýürekden gutlaýarys. Goý toýlarymyz toýlara, bayramlarymyz bayramlara ulaşsyn.